İsa özünü dinleyen halka bu sözlerin ählisini aydyp bolandan soň Kapernaum şäherine gitdi. Bu yerde bir yüzbaşynyň edizläp hormatlayan hyzmatkary kesellep ölüm ýasygyna ýatyrdy. Yüzbaşy İsa hakyna eşidenne öz hyzmatkaryna şifa bermegini sorap, onun ýanyna birnäçe Ýahudy ýaşurlaryny iýberdi. Olar İsa'nın ýanyna gelip ona yürekten ýalwaryp, "Bu adam senin kömek etmeňe münasip. Sebäbi ol biziň halkymyzy söýýär. Hatta bize sinagoga hem gurup berdi" diýdiler. Şeýlelikde İsa olar bilen gitdi. Olar yüzbaşynyň öýüne ýakynlaşanlaryna, yüzbaşy dostlaryndan oňa şeýle habary berdi. "Agam, adara galma. Sebäbi senin öýüme gelmeňe men münasip däl. Şonuň üçin hem men özümi senin ýanyna barmaga münasip saýmadym. Diňe birje söz aýtsaň bes, meniň hyzmatkarym sagalar. Men hem buyruk astyndaky adamlaryn, ygtyýarymna eskerlerim bar. Birisine git diýsem gidýär, başgasyna gel diýsem gelýär. Hyzmatkaryma şunu et diýsem edýär." İsa bu sözleri eşidip yüzbaşa hayran galdy. Ol izyna düşüp gelýän mähelle tarap öwrülüp, "Size şunu aýdaýyn. Men hatta Israilda da şeýle beýik imany görmedim" diýdi. Onsoň iýberlen adamlar izyna öwrülüp baranlaryna hyzmatkar sagalan eken. Mundan biraz soňra İsa Nain diýen şähere gitdi. Şägirdleri bilen uly mähelle hem onuň izyna düşüp gitdi. İsa şäher derbedesine goloýlan wagty bir dul aýalyň ýalňyz ogluny jaýlamaga alyp barýan ekenler. Şäherden gelen uly mähelle hem bu aýalyň ýanyndady. Rep İsa bu aýaly görüp oňa ýüregi awady. Ol aýala, "Aglama" diýdi. Onsoň İsa baryp tabyda eline degirdi. Onu götürüp barýanlar saklandylar. İsa, "Ey, ýaş ýigit, saňa diýýärin, tur" diýdi. Şonno merhum turup geplemäge başlady. İsa onu ejesine gaýtaryp berdi. Hemmeleri gorku bassy. Olar, "Aramyzda beýik bir peýgamber peýda boldy. Hudaý öz halkyna nazar saldy" diýip Hudaýy şöhratlandyrdylar. İsa baradaky bu habar tutuş Ýahudyýa we daş töwerekdäki etraplara ýaýrady. Yahyanyň şägirdleri bu wakalaryň baryna oňa gurrun berdiler. Yahya olardan ikisini ýanyna çagyryp, "Gelmeli şol senmi? Ya da biz başga birine garaşmalymy?" diýip, Rep İsa'dan soramak üçin olary ýiberdi. Olar İsa'nın ýanyna gelip, "Bizi Yahya çümdürüji iýberdi. Ol senden. Şol gelmeli Mesih senmi? Ya da biz başga birine garaşmalymy?" diýip soraýar, diýdiler. Şol wagtlar İsa köp keselleri, hassalary, erwet ruh eýelenleri bejeripdi. Ençeme körleriň gözlerini açypdy. Şunlukda İsa habarçylara, "Barıňda görüp eşidenleriňizi Yahya habar beriň. Körler görýär, aksaklar algaýar, deri keselliler tämizlenýär, kerler eşidýär, ölüler dirilýär, garyplara hoş habar wagt edilýär. Menden yüz döndürmedik adam batlydyr" diýip jogap berdi. Yahyanyň ilçileri gidenden soň İsa mähelle Yahya barada gurrun bermäge başlady. "Çöle näme görmäge gitdiňiz? Şemala ıranýan ýylgynymy?
Yeri, näme görmäge gitdiňiz? Nepis eşikler geýen adamymy? Emma gymmat bahaly libaslary beslenip, şady horramlykda ýaşaýanlar şa köşklerindedir. Yeri, siz näme görmäge gitdiňiz? Bir peýgamberimi? Hawa, men size şunu aýdýaryn. Ol gören kişiňiz hatda peýgamberden hem artykdyr. Öňüňden ýol taýýarlar ýaly. Ine, men öz wekilimi iýberýärin diýip ýazylan sözler hem hutşoňa degişlidir. Size şunu aýdýaryn. Aýarlan doglanlaryň arasynda Ýahýadan beýigi ýokdur. Emma Hudaýyň şalygyna iň kiçisi hem ondan beýikdir. Ähli halk, hatta salgyt ýygnaýjylar hem Ýahýanyň sözlerini eşidip, Ýahýa tarapyndan suwa çümdirilmek bilen Hudaýyň ýolunyň dogrudygyny tasdikladylar. Emma Fariseýlerdir Tewrat muallimleri Ýahýa tarapyndan suwa çümdirilmekden boyun gaçyrmak bilen Hudaýyň özleri üçin niýetlen maksadyndan ýüz öwürdiler. İsa sözüni dowam etdirdi. Men bu nesli kime meňzedeýin? Olar kime meňzeýär? Olar bazarda oturup biri-birlerine. Size tüýdük çaldyk, tans etmediňiz. Ağa aýtdyk, ağlamadyňyz diýip gıýgyrýan çağalary meňzeýär. Ine, Ýahýa çümdürüji geldi. Ol iýeni ogam, içeni ogam. Siz bolsa oňa jynly diýärsiňiz. İnsan oglu geldi. Ol iýýärem, içýärem. Siz oňa, ine, bu horana, arakhora serediň. Ol salgytçylar we günäkärler bilen dost boldy diýärsiňiz. Emma danalygyň hakdygy onuň zürriýatlarynyň ählisi tarapyndan tasdiklanar. Bir gün Fariseýlerden biri İsany nahara çağırdy. Ol hem Fariseýiň öýüne baryp saçak başynda oturdy. Şol şäherde günäkär bir aýal bardy. Ol aýal İsanyň Fariseýiň öýüne naharlanýandygyny bilip, çüýşe gapda hoşboý ýysy ýag getirdi. Aýal İsanyň öňüne diýdine çöküp ağlap, göz ýaşlary bilen onuň aýaklaryny ýumaga başlady. Soňra aýaklaryny saçy bilen süpürüp öpdi we hoşboý ýysy ýag çaldy. İsany çağıran Fariseý muny görüp, eger bu adam peýgamber bolýan bolsa, özüni elleýän aýalyň kimdigini, nähilligini bilerdi. Bu aýal günäkär ahyryň diýip içini gepletdi. Munuň üçin İsa oňa, "Simon, meniň saňa aýtmaly zadym bar" diýdi. Ol hem, "Aýdy ber, mugallim" diýdi. Bir adam iki adama kars pul beripdir. Birine 500 kümüş teňe, beýlekisine 50 kümüş teňe. Bergesini bermäge hiç pullarynyň ýokdugy üçin ol bularyň ikisiniň hem bergesini geçipdir. Munuň üçin olaryň haýsysy onu has köp söýär. Simon, "Meniň pikirimçe bergesi köp geçilen adam" diýip jogap berdi. İsa, "Dogry pikir etdiň" diýdi. Onsoň İsa aýala tarap öwrülüp Simona şeýle diýdi. "Bu aýaly görýäňmi? Men seniň öýüňe geldim. Sen bolsa aýaklarymı ýuwmaga suw da bermediň. Emma bu aýal aýaklarymı göz ýaşy bilen ýuwup, saçy bilen süpürdi. Sen meni öpmediň. Emma bu aýal men öýe girenimden bäri aýaklarymı öpüp otyr. Sen başyma ýag çalmadyň. Emma bu aýal aýaklaryma hoşboý ýysy ýag çaldy. Şonuň üçin hem men saňa aýdýaryn. Bu aýalyň köp günäleri bagyşlananlar. Çünki onuň söýgüsi köpdir.
Günäleri az bağışlananların bolsa söýgüsü azdır. Onsoň İsa ol ayala, senin günälerin geçildi, diýdi. İsa bilen bir saçakta oturanlar öz aralarına, günäleri de bağışlayan bu kimke, diýişmäge başladylar. İsa bolsa ayala, seni imanın halas etti, arkaýyn gidiver, diýdi.